Gepleyer Adatlyk radioty. Akşamlar hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 16-njy fevraly hepdeniň penşenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň etaty bölegine başlamadan odal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärim. Halkara araçylary Ukrainada töweşýän taraplaryň Minsk ýalaşygyna laýyklykda 20 fevraly çenli töweş liniýasyndan agyr ýaraglary ýygy çekmek barada ýalaşanlygyny aýdýarlar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň Ukrainadaky krizis boýunça gepleşik alyp barjy baş wekili Martin Saydik 15 fevralda eden çykyşynda Ukrainanyň ortaýatyň we ortaýatçy separatistleriň özara ýalaşygyna Belarusyň paýtagty Minskde geçirilen gepleşikleriň täze tapgyrynyň ýygy gelendiklerini aýtdy. Bu ýerdem şu aýyň başynda Avdiivka şäheriniň daşynda tutaşan zorluk zerarly onlarça adamyň wepat bolmagynyň ýygyna gawat geldi. 2015-nji ýylda Minskde gelinen göre töweşýän taraplar agyr ýaragyny ýyda çekip, töweş liniýasynyň daşynda howpsuz zonany döretmeli. Ýalaşygyň şertleri şu çakaçenli ençimegedek bozulupdy. Günde Ukrainadaky konflikt ýararly 2014-nji ýyldan beri adyndan 9750 adam wepat boldy. Türkmenistanda ýyglan edilen günäge geçişde 828 adam türmeden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun döwlet baýdagynyň gününe gawatlap gol çeken permanyna görä günäge geçilen raýatlar mundan beýlek adatlykdan mahrum etmek jeda çäretini şeýlede goşmaça jeda çäretini çekmekden boşadylypdyr. Permanda adatda ýaly vilayetlaryň etraplaryň we şäherleriň häkimlerine günäge geçilen adamlary iş bilen öpçün etmek boýunça zerur çäreleri görmegiň tawsyrlandygyny türkmen mediasy habar berýär. Türkmenistanda 2007-nji ýyldan beri günäge geçişler ýylyň dowamında ençimegedek ýetatan döwlet bayramçylyklaryna gawatlanyp eglan edilýär. Ortaýatyň gorunmak ministri Sergey Shoygu ortaýatyň Pentagon bilen gatnaşyklary gowlandyrmagy taýýardygyny aýtdy, emma Washingtonyň güýç pozisiýasyna esaslanýan hyzmatdaşlygyna garşy duýduruş berdi. Biz Pentagon bilen hyzmatdaşlyga başlamagy taýýar, emma ortaýat bilen dialogy güýç pozisiýasyndan gurmak tynanşygy peýdasyz bolar diýip ortaýatyň habar agentlikleri 16 fevralda Shoyguny setirlediler. Ortaýatyň gorunmak ministriniň bu çykyşy Birleşen Ştatlaryň gorunmak sekretary Jim Mattisyň 15 fevralda eden çykyşynda ortaýat bilen işleşilende güýç görkezmeli diýip aýdan sözlerine reaksiýa boldy. 16 fevralda ortaýatyň we Birleşen Ştatlaryň baş harby ýolbaşçylary general Valeri Gerasimov we general Joe Dunford Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda gepleşik geçirirler. Shoygu şol duşukda ortaýat tarapynyň Dunforddan düşündürüşi talap etjekdigini aýtdy. Aşgabatda Hadarýaka döwletleri deňizde bir kanun avlanmagyna garşy göreş boýunça protokoluň taslamatyny ara alyp maslahat etdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine görä 14 fevralda Aşgabatda deňizde 5 döwletiň ygtyýarly wekilleriniň bu ikinji maslahatynda taraplar Hadar deňiziniň tebigy baýlygyny gorap saklamak we köpeltmek üçin bilelikde köp taraplaýan çäreleri kabul etmegiň tarapynda çykyş edipdir. Türkmenistan Hadar deňiziniň baýlygyndan töşetli peýdalanma ugrunda beýleki döwletler bilen hyzmatdaşlygyň tarapynda çykyş edýänligini aýdýar. Hadarýaka döwletleriniň ygtyýarly wekilleriniň birinji maslahaty 2016-njy ýylyň noýabr aýynda Aşgabatda geçirilipdi. 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň simwolu ýurdun iň uly dag depesinde Aýrybabada oturdular diýip Türkmen döwlet habarlar gullugy habar berdi. Maglumata görä Türkmen alpinistleri Türkmenistanyň 19 fevralda bellenýän döwlet baýdagynyň bayramçylygy we 2017-nji ýylyň sagdynlyk hem ruhy welentlik şygarasynda geçmegine bagyşlap Türkmen baýdagyny hemde Aziýada 2017 halkara oýunlarynyň simwoluny dagyň iň beýik ýerine alyp bararlar. Bu proýekde ýapyk çaýlarda hem töweş sunugatlary boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny taýýarlyklary boýunça ýerine ýetirjek komitet bilen birlikde guramaçylyk edýän Türkmen döwlet habarlar gullugy 15 fevralda çap eden maglumatynda Türkmen alpinistleriniň 2000 metr beýiklige çykanlygy habar berildi. Resmi maglumata görä ahal atyny şekillendirýän simwol ganatly atyň çykaryp biljek täze ýeňişlere hem beýikliklere çagyryş hökmünde Aýrybaba dag depesine çykarlar. Şeýlede şu ýylyň başynda Aziýada 2017-nji oýunlarynyň nyşany hökmünde ýaşyl renkli gulagy we guyrugy ketilen türkmen iti alabaýyň şekli saýlanypdy. Ýapyk çaýlarda hem söwüş sunugaty boýunça 2017-nji ýylyň 5-nji Aziýa oýunlary 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda geçiriler. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu efirde habarlar günnälik bilen men ýokşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk keňeşiniň bilelikdäki mejlisinde çykyş edip 12 fevralda geçirilen prezident saýlawlaryny öz üçin ses beren saýlawçylary aýratyn minnetdarlyk bildirdi. Mejlisde Türkmenistanyň merkez saýlaw toparynyň başlygy Gulmurat Muradow hasabat bilen çykyş edip ses berişligiň gutornukly netijelerini eglan etmek bilen saýlawlara gatnaşygyň 97%-den gowrak bolanyny ýene bir gezek tasdik etdi. Döwlet dostun saýlawlaryň netijeleriniň odal geçirilen saýlawlarda gazanylan netijelerden has ýokary bolmagyny özüniň goňýanyny aýtdy. Onuň pikirçe saýlawlarda bildirilen gollaw ýurdun ykdysadyýatynyň ýokary diýip gündirilen durnukly ösýänligini, ilatyň hal ýagdaýynyň ýygyderli ýokarlanýanyny görkezýär. Bir saýlawlarda meni halkymyň giňden gollamagy soňky ýyllarda Türkmenistanyň prezidenti wezipesine amala aşyran işlerimiň, gazandan üstünlüklerimiň netijesi diýip pikir edýär. Berdimuhammedow sözüniň dowamynda raýatlaryň adam hukuklaryny hemde adatlyklaryny dolu we gyýşarnykyz berja etmek, köp partiýalyk ulgamyny, bazar gatnaşyklaryny ösdürmek, raýat jemgyýetini ýygyderli puwtalandyrmak, medeniýetiň netijeli işlemegi we erkin ösmek üçin ähli şertler döretmek wagdalaryny berdi. Emma mejlisde saýlaw makalyna ýol berilenini gaýdylan kanun bolmalar agdalmazdan inkar edildi. Merkez saýlaw toparynyň başlygy Muradow prezidentiň saýlawlaryň barşynda kemçilikler ýüze çykarylmy diýip beren soragyna hiç bir şikaýatyň bolmanyny aýdyp jogap berdi. Emma muňa garamazdan hukuk goraýjy aktivistleriň saýtlaryna Adatlyk radiosynyň web saýtyna saýlaw kanunlarynyň bozulanyny prezidentligi kandidat Berdimuhammedowyň saýlaw kampaniýasy döwründe raýatlara sowgat paýlanyny, oňa beýlek kandidatlara garanyny hasken efir bollawynyň berilenini gaýdyrdy. Adatlyk radiosyna saýlawdan öň ogşan maglumatlarda Aşgabatyň mekdepleriniň birinde okuwçylara Berdimuhammedowyň haýyryna bülten doldurmagyny tapşyrylanyny, ýokary okuw jaýlaryny okuyan studentleriň bolsa bir toparynyň iş başyndaky prezidente ses bermäge mejbur edilýänini habar berildi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary 12 fevralda bir näçe saýlaw uçastygyna baryp, öz bolan ýerlerine saýlawlara gatnaşygyň pesdigini habar berdiler. Bu edilýän kemçilikler Türkmenistanyň alternativ habarlar proýektiniň Aşgabatdaky we Mardaky çeşmeleriniň beren habarlaryna hem tasdik boldy. Paýtagtdaky 50-nji saýlaw uçastygyny, 2-nji çağalar wagynyň territoriýasynda ses beren saýlawçy ses berenleriň ýazgy deplerini öz adynyň gaplaryna eýýän biriniň gol çekenligini görüp menen tak ses beremok ahyr bu ýere kim gol çekdi diýip sorany oňa ýalňyşlyk bolanyny aýdyp jogap berdiler diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary ýazýar. Şeýle dinleşir 5 adamdan ibaret maşgalanyň wekiline 3 şaganyň entek kämillik ýaşyna ýetmänligine garamazdan 5 bülteniň berilenini habar berýär. Marda bolsa saýlawçylardan hatda goňşular üçin hem ses berip bermejegi soraldy diýip taýýar we saýlaw çastaklaryna baryp ses beren adamlaryň Marda da, Aşgabatda da juda az bolanyny belliýär. Gulmurat Muradow 19 fevralda prezidente beren hasabatyna görä Berdimuhammedow saýlawda sesleriň 97,69% ses alyp Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlandy. Ol bu gezek dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistany 7 ýyl prezident bolar we synçylar geçen ýyl ýurdun konstitusiýasyna girilen düzedişleriň Berdimuhammedowyň ömürlük prezidentligine ýol açýanyny aýdýarlar. Şol wagtda onuň 3-nji möhletiniň ýurtda ykdysady krizisiň barha çuňlaşan wagtyna gawat gelenligi bellenilýär. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlygy maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepler Adatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan ykdysady adatlyk boýunça ýene iň repressiwleriň hataryna şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Ykdysady adatlyk boýunça täze çap edilen ýyllyk hasabatda Türkmenistan dünýäniň iň repressiw ýurtlarynyň hataryna ýerleşdirildi.
jemi 180 ýurdu öz için alýan bu hasabatda Türkmenistan umumy görkezijler boýunça 170-nji orny ýeledi. 16 fevralda köpçüligi hödürlenen Iqtisady azatlyk indeksi 2017 adly hasabatda aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň hökümetiniň iqtisady pudowy dolandyrmak işlerine ýiti gatnaşmagy hususy sektorlaryň dinamikasynyň goşamagyny we uglewadarot däl sektorlarda da iqtisadiýetiň durgunlaşmagyny getirdi diýilýär. Hökümet daşary ýurt investisiýalary saýlanan sanlyjy partnýorlara berýär we döwlet tarapyndan gözegçilik edilýän maliýe ulgamynyň çägini kredit almak mümkinçilikleri çäklendirilýär diýilip raportda nygtalýar. Şeýlede Heritage Foundation neşir tarapyndan ýaýradylan raportda muşakkatly we durbolmadyk düzgünleşdiriş sistemalary, emlak hukugynyň tasdol diýenýäli ýoklugy, giňden ýaýran korrupsiýa we berk zähmet düzgünleşdiriş normalary hususy sektoryň işini hasda çäklendirýär diýilýär. Gurrun edilýän hasabatyň Türkmenistan bölümine aýratynam ýurdun dürli görkezijler boýunça şol sanyny kanunyň üstünligi kategoriýasyna sanawyň iň soňragyna durýanlygyny görse bolýar. Bu kategoriýada Türkmenistanyň ýerleriň ählisiniň hökümetiniň eýetçiligini we beýleki emlak eýetçilik hukuklarynyň çäklidigine üns çekilip, sud sistemasynyň prezidentiň garamagynyň akyby onuň kanuny derňögsiz sudiýalary wezipe belleýändigi we wezipesinden boşadýanlygy aýdylýar. Türkmenistanyň kanunçylyk ulgamy şertnama we emlak hukuklaryna netijeli gözegçilik edip bilmeýär. Kanunlaryň üstünde gowy işlenmedik. Sudiýalaryň taýýarlyk derejeleri pes we olar para almaga ilgedek. Korrupsiýa giňden ýaýran we jemgyýetçilik resmileri işe girmek üçin köplünç para bermäge mejbur edilýärler diýilip hasabatda nygtalýar. Raportda çap edilen dörlü görkezijlerden çen tutulsa, Prezident Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň öňkü prezidenti Saparmurat Niýazowyň ykdysady siýasaty bilen deňeşdireninde belli bir derejede erkindigi aýdylsa da, hökümetiň umuman üzüňelik siýasatyny dowam etdirýänligi ma'lum edilýär. Şeýle-de Berdimuhammedowyň ýurdun energiýa sektoryna Russiýa, Hytaý we Iran ýaly käbir daşary ýurt maýdarlary çagyrandygy bellenilýär. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanyň ykdysadyetine Russiýada ykdysady ösüşiň hayallamagynyň oňoýsuz täsir ýetirenligi hasabatda nygtalýar. Düýbi Washingtonda ýerleşýän Heritage Foundation neşir tarapyndan her ýyl ýaýradylýan bu hasabatda emlak we zähmetkeşleriň hukugy, biznes, maýy goýumlary, sowda erkinligi we korrupsiýanyň derejesi ýaly ulgamlary syn edilýär. Bu hasabatda dünýäde ykdysadyety iň azat 5 ýurdun hataryna Hong Kong, Singapur, Täze Zelandiýa, Şwetsariýa we Awstraliýa ýerleşdirilipdir. Bu sanawda iň soňky ornlarda Demirgazyk Koreýa, Venezuela, Kuba, Kongo Respublikasy we Eritreýa ýerleşdirilipdir. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosy. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew 2016-njy ýylyň dekabr aýyna döwlet başyna geçeli bäri ilkinji resmi sapar bilen Türkmenistana barar diýip Podrobno uz Nezavysmaya gazeta neşirleri habar berýär. Maglumatda Özbegistanyň prezidentine Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putinden we Gazagstanyň prezidenti Nursultan Nazarbaýewdan çakylyklaryň geleni gaýdylýar. Özbegistanyň döwlet başçysynyň ilkinji resmi sapary üçin Türkmenistan saýlap almagyna goňşy ýurdun ýolbaşçysy Berdimuhammedowyň 3-nji prezidentlik möhletini saýlanmagy şeýle-de Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Oman transport koridoruny tegişli Amderiýanyň üstünden geçýän awtomobil we demiryol köpürleriniň gurulup ulanışyga berilmegi bilen baglydygyny Podrobno uz neşiri ýazýar.
Nezavismaya gazeti neşri Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýewiň Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow bilen ýakyn günlerde Türkmenistanyny duşup biljekdigini habar berdi. Şavkat Mirziýew arkadagyň prezidentlik saýlawlardaky ýeňişini gutlamak bilen çäklenmeýän Özbekistany İran we Oman bilen birleşdirjek strategik taýdan ähmiýetli Türkmen şäherini Islam Karimowyň ýadygärliginiň açylyşyna gatnaşar diýip neşiriň 15 fevralda çap eden maglumatyny aýdylýar. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow 2016-njy ýylyň sentýabr aýyny Özbekistanyň prezidenti Islam Karimow ýogalanyny, onuň adynyň Türkmenistanyň çar künjegünne, köçeleri, seyil baglary dakyljakdygyny aýdypdy. Geçen ýylyň dekabr aýynyň başynda Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherini Islam Karimowyň ady dakyljak köçäniň açylmagyna taýýarlyk görülýänligi, merhum Özbek prezidentine ýadygärlik dikiljek ýeriň awadanlaşdyrylýanlygy barada Azatlyk radiosynyň habarçylary maglumat beripdiler. Emma köçäniň açyljak wagty anyklaşdyrylmanyny. Şeýlede Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýewiň 2017-nji ýylyň 1-nji ýarmyny Gazagstana sapar bilen barjakdygyny Nezavismaya gazeti neşri ýazýar. Geçen ýylyň dekabrynda Ursiýet mediýasy Özbekistanyň täze saýlanan prezidentiniň 2017-nji ýylyň aprel aýynda Ursiýete sapar etjekdigini we munyň Özbek prezidentiniň ilkinji resmi sapar bolmagyna garaşylýanlygyny habar beripdi. 2016-njy ýylyň 4-nji dekabrynda 30 milyon çemesi ilatly Özbekistana prezident saýlanan 59 ýaşly Şavkat Mirziýew öňkü prezident Islam Karimowyň syýasy uğruny eýermegi niýet edýänligini aýdypdy. 1989-njy ýylda Özbekistanyň Kommunistik partiýasynyň baş tutany, 1991-nji ýylda Dargan Sowet Soýuzundan soň prezident bolup ýurdy yumruk astyna dolandyran Kerimow 2016-njy ýylyň 2-nji sentýabrynda 78 ýaşynda beýne gan inmeden öldü. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmak 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anagurban. Türkmenistanyň döwlet daşdynyň fermanyna laýyklykda döwlet baýdagynyň güni münasibetli 828 raýatyň günäsi geçildi diýip Türkmen Medeniýeti 15 fevralda habar berdi. Prezidentiň kararyna görä günäsi geçilen raýatlar tutsaglyk möhletinden we goşmaçy jeza çärelerini çekmekden boşadylýar. Şonuň bilen bir wagtda olar iş bilen üpçün etmek goýunça zerur çäreler görmegiň tawsyrlaryny gaýdylýar. Prezident Berdimuhammedow bu tahawatly çäräniň ata-babalaryň rekimdarlyk we insan-perwerlik görelgelerinden uğralyp ýylgyderlik geçirilýäni barada soňky 10 ýylda bayramçylyklara gawat geçirilýän günä geçişlerde köp aýdan sözlerini gaýtalady. Ýöne hiç ýyl aýdynlyk bolmansaň bu tahawatly çäräniň halkara hukuk toparlar tarapyndan syýasy tutsaglar, wyjdan benniler diýip hasaplanylýan raýatlar şol sanyny Azatlyk radiosynyň bir kanun tutsag edilen habarçylaryny öýsüne alyp almaýanyny, günä geçişiň esasan haýsy jinaýat maddalaryna degişliligi belli bolmany galýar. Türkmenistan sebitde her 100 000 ilatyna imkan tutsag düşýän ýurt hasaplanylýar. Muny öňkü prezident Niýaz döwrüne haryny kyn doldurulan türmeleriň her ýyl 8-9, 10 000 adamyň günäsini geçmek bilen gowdadylmagy hem tasdikleýär. Şonuň bilen bir wagtda synçylar türkmen suwutlarynyň garaşsyz därligini, suwut edilýänleriň bolmaly kanuny goragynyň ýapyklyk we korrupsiýa şertlerini ýoga çykarylýanyny aýdýarlar. Bu ýagdaý Azatlyk radiosynyň kanun gorajylaryň arasyndaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, dowamly günä geçişleri esasynda gowdadylýan türmeleriň derrew gaýtadan bolmagyny, adamlaryň barha meçwerde gorkup we para berip ýaşamagy mezur edilmegine ýol açýar. Ikinci tarapdan Türkmen rejiminiň tanqidçileriniň pikirlerine görä raýatlary barha köp türmeden geçirmek praktikasynyň halky gorkuda, tabinlikde we siýasatdan daşda saklamak üçin ýürüýte gural edilip ulanylýan bolmagy hem mümkin. Garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna Türkmenistanyň neşekeşlik we neşe söwdasy giň ýaýrady hemde türme watylýanlaryň esasy köplügi neşe jinaýatçylygy bilen ilteşikli hasaplanýardy. Yerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä neşekeşlik we neşe söwdasy garaşsyzlyk ýyllaryny odalky iş ýerleriniň ýapylmagyny
netijesinde barha köpelen iyisizliğin gön netijesi boldy. Emma türkmen türmelerinde iyisizlik zararly bolýardy beýleki jenaýaty baş goşan bu kara adamlaryň däl eýsem ul döwlet gözipelerini işlän guruply raýatlaryň, odalky ministrleriň, vice-premierleriň, generallaryň we polkowniklaryň, häkimleriň hem beýlekleriň hasabyna da dolduruldy. Soňky wagtlarda bolsa dinarlaryň, gülençiler diýilýänleriň we aýdymçylaryň, biznesmenleriň hem barha köp türme wasylýanyny gaýdylýar. Mundan başga türmede bolup çykanlaryň gurrunlary esasında türkmen tutsaglarynyň saklanyş şertleri, türmelerde kapaçylyk, açlyk, keselçilik ýagdaýlary, adam oýnamalarynyň giň aýranyny barada aýdylýanlar halkara hukuk toporlaryny uly alada döretdi. Emma Türkmenistan izgiderli çağırışlara garamazdan öz halkara borçlaryny yerine getirmekden boyun gaçyryp, BMG'nyň adam oýnamalary boýunça hasabatçysyny beýlek garasy ekspertleri ýurda goýbermeýär. Mundan başga çağırışlara garamazdan Türkmen häkimetleri öňkü prezident Niyaz Hıncanyna kast etmek finansygy diýilýän iş, milli howpsuzlyk ofisiýerleriniň jenaýat işleri bilen bagly onlarça tutsagyň saklanýan ýerleri bardy, hatda olaryň maskala agdalaryna hem maglumat bermeýär. Emma muňa garamazdan prezident Berdimuhammedow 10 ýyl bäri eden etmişlerini ökünüp toba gelen adamlara öz günälerini halal zähmet bilen ýuwmak üçin mümkinçilik döredilýändigini aýtalýar. Şonuň bilen bir wagtda odal tutsaglaryň işe ýerleşdirilmegi barada berilýän tawsyryň nähili ýerine ýetirilýändigi, ýurtda giň eýran işsizlik we paraxorluk hadisalarynyň sebäpleri, türme düşýän adamlaryň näme üçin alynmaýanyny barada soraglar welin jogapsyz galýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistan orsiýetli turistleriň iň az seýahat etýän ýurtlarynyň hataryna goşuldy. 15 fevralda Russiýanyň Alfa Strahovanie kompaniýasy 2016-njy ýylda orsiýetli turistler tarapyndan iň az seýahat edilen ýurtlaryň sanawyny çap etdi. Daşary ýurtlara gidýän seýahatçylar üçin taýýarlanýan saglyk ähtiýaçlandyryş statistikalarına esaslanýan bu sanawda geçen ýyl orsiýetleriň diňji almak üçin iň az Kiribati Respublikasyna, Lichtensteine we Türkmenistana sapar edendigi ma'lum edilýär. Ähtiýaçlandyryş resmi namalaryny taýýarlayan Alfa Strahovanie kompaniýasynyň web saýtyna çap edilen maglumata görä 2016-njy ýylda orsiýetli turistler Angliýa, Palau, Moldova, San Marino, Komora adalarına ve Dominika Respublikasyna hem seýrek sapar edipdirler. Türkmenistanda tebiği ekskursiyalar, meselem Dervede gaz kraterine saparlary gurnamak uly meşhurluğa eýdilip Alfa Strahovaniýanyň maglumatynda bellenýär. Resmi maglumatlarda geçen ýylyň ilkinji 9 aýynda Türkmenistanda seýahatçylyk boýunça 83 miňden gowrak seýahatça hyzmat edilip 33 milyon manatdan gowrak girdeji alynandygy aýdylýar. Emma bu ýerde agdalýan seýahatçylaryň ýurdun içinden ýa-da daşyndan gelen seýahatçylar da anyklaşdyrylmaýar. Şol bir wagtda Azatlyk Radiosynyň ýerli synçylary soňky döwürde millionlarça Amerikan dollary möçberinde maliýe serişdesi sarp edilip gurulan awaza seýahatçylyk dowlugyna mihmanhanalaryň aglawasynyň boşdugyna, bu ýere gelýän daşary ýurt seýahatçylaryň sanynyň ören çäklidigini belleýärler. Mundan başga Azatlyk Radiosy bilen söhbetdeş bolan käbir daşary ýurtly seýahatçylar Türkmenistana sapar etmeň odien aňsat däldigini aýdyp, onu Merkez Aziýa ýurtlarynyň arasynda, hatda dünýäde viza almasy iň kyn ýurtlaryň biri diýip atlandyrýarlar. Şeýlede ýurtda seýahatçylara hyzmat ediş pudowynyň hem entek odien kämil däldigi bellenýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň goňşusy Eýranyň, Owganistanda we dünýäniň beýleki ýurtlarynda etnik türkmenleriň millionlarçasy ýaşaýar. Olaryň käbirleri hem Azatlyk Radiosy bilen söhbetdeşlikde özleriniň taryhy, ata watanyny her ýyl öz maşgalasy bilen gelip görmek isleýändigine, emma özleriniň şeýle mümkinçilikden mahrum edilýändigini gurrun berýärler. Türkmenistanyň hökümeti diňe häzirki siýasaty gollaýan aýdylýan adamlara viza berýärler. Umumy etnik türkmenleri ýurda eltmedlik barada näresmi berilen görkezmäniň bardygyna ynanýarsyp, daşary ýurtlarda ýaşaýan etnik türkmenleriň käbirleri aýdýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan ýurda her ýyl gelýän daşary ýurtly seýahatçylaryň sanawy barada resmi statistika halk köpçüligine ma'lum edilmeýär. Şeýlede millionlarça maliýe serişdesi sarp edilip gurulýan mihmanhanalaryň we seýahatçylyk desgalarynyň olçukdajylary haçan we nähili ýagdaýda ödejekdigi hem aýdylmaýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com
salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatkhabar.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Awganistanda ekstremist toparlary Pakistanyň goldayanlygy aýdylýardy. Yaragıl toparlary hususan hem talep sewejjilerini Orsiýet bilen Iranyň hem ok yarag we harby enjamlar bilen öpjenediýänligi barada indi habarlar çykdy. Orsiýet bilen Iranyň Kabuldaky elçileri hem öz ýurtlarynyň Taliban bilen gatnaşyk açanlygyny tasdiklady. Türkmenistanyň hem serhat ýakada hereket edýän meýdan komandirleri bilen gatnaşyk saklaýanlygy barada maglumat ýerdi. Gunbatar Awganistanyň Herat welaýatynyň öňki gubernatory Muhammed Ismail Han Türkmenistany Awganistanyň içki meselelerine goşulmalyga çağırdy. Awganistanyň halkynyň Türkmenistany öz ýakyn dost goňşusy hasaplaýanlygyny ol aýtdy. Şu baradaky reportaj bilen men Şaýmyrdan Gulumrady sizi Kabuldan tanıştyrýar. Öňki Sowet goşullarynyň Awganistany terk eden günü münasibetli dabaralar geçirilýär. Onda öňki müjahid liderleri çykyş edýär. Awganistanyň öňki suw we energetika boýunça ministri Muhammed Ismail Hira şäherinde geçirilen ýygnakda sözlen sözünde Türkmenistanyň talep topary bilen hyzmatdaşlyk edýänligini öňe sürdi. Şeýdip Türkmenistanyň uly ýalňyşlyk goý berýänligini Ismail Han bildirdi. کشور همسایه ما ترکمنستان دست دوستی که فعلا به طالب دراز کردیم. Öňki Sowet Soýuzynyň Gyzyl goşuny Türkmenistan arkaly Awganistana girdi. Şoňa garamazdan Awgan halky Türkmenistany basyp alyjy ýurt hasaplamýar. Türkmenistan Awganistanyň ýakyn dostudur. Ýöne Türkmenistan talep ýaraglaryny goldap başlady. Türkmenistanyň bu hereketi Türkmen-Awgan dostlugyna ziýan ýetirýär. Türkmenistan Awganistanyň düşmanlaryna kömek etmekden gaça durmalydyr diýip Ismail Han aýdýar. Talip rejimi döwründe hem Türkmenistanyň konsulxanalary Gunbatar we Demirgazyk Awganistanda işleýärdi. Awganara alalaşyk üçin bir ýola Aşgabatda maslahat hem geçirilipdi. Awganistanly syýasy synçy Wahid Müjdanyň aýdysyça Türkmenistan Awganistandaky ähli taraplar bilen gatnaşyk saklaýar. رابطه ترکمنستان و طالبان بسیار رابطه خوب. زمان طالبان یک نماینده در ترکمنستان از طالبان بود. Taliban bilen hem Türkmenistanyň gowy gatnaşygy bar. Talip rejimi döwründe de bu toparyň bir wekili Aşgabatda bardy. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň garamaganda Aşgabatda Awgan meselesiniň çözügdi boýunça maslahatyň geçirilmegini teklip edýär. Türkmenistan Awganistanda ýagdaýyň kadalaşmagyny isleýär. Onuň hem sebäbi Türkmenistan Awganistan arkaly iri energetika proýektleriň amala aşyrylmagyny planlaşdyrýar diýip müjde aýtdy. Türkmenistan Awgan meselesiniň alalaşykly ýollar arkaly çözülmegini nygtap gelýär. Awgan halkynyň durmuş ýagdaýy gowlaşsa bu ýurtda ýagdaýyň kadalaşjakdygyna inanýar. Emma Awganistanda dürli ekstremist toparlar hereket edýär. Awganistanda 30-dan gurrak yaragıl toparlaryň bardygyny resmiler bildirýär. Islam Döwleti adly ekstremist topar hem Awganistanyň dürli regionundan boý görkezdi. Demirgazyk Gunbatar Awganistanyň Türkmenistan bilen çäkleşýän sebäplerinde hem daşçylaryň yerleşendigini yerli geňeşlikleriň deputatlary habar berýär. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.